Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Mehriban aýdym sazy sunuwty söýjüler. Biz ozal habar berişimiz ýaly Çerş Media Studiosyny her günnäm ajaýyp bölümimizde sahypamyzda bir näçe kardeşlerimiz bilen ýurdumyzyň sunuwty saatlarla ogudan turmuşy barada, söýü barada ajaýyp şygyrlarymyzy okap bereriz. Sunuwty saatlarymyzyň aýdymlaryny bagşylamyzyň ogudan aýdymlaryny ýaş estrada bagşylamyzyň estrada aýdymlaryny sadanalaryň sazlaryny janly owazlarda size ýetirýäs. Bugün bolsa ogudan gün ajaýyp gün şeýle günne ogudan bir eserlerden size ýerine ýetirip berýäs. Dinleňizde talyň biziň aýdyp berýän şygyrlamyzyň astynan çalýan sazlarymyz sizin göwnüňizden turur diýip umyt edýäs. Köp sanly janly owazlary dinleýijiler üçin şu ajaýyp eseri ýaşlygymy gaýdyp berdiň eseri Berdinazar Hudaýnazarowyň şu ajaýyp şygyryny size okap berýäs. Dinleňizde talyň. Gel ey dünýä bu sewdany oňlasaň. Seniň bilen alşalş edeýin. Sene garip ýaşlygymy gaýdyp ber. Men baýlygymy saňa bagyş edeýin. Enşe ýyllap ders açyplar gazanan, syýlyk serpaýlarym seninki bolsun. Üstesine hiç zat talap etmäýin. Diňe 18 ýaş meninki bolsun. Elimden al derejämi işimi. Ädimeýin iň bir zagun işi ber. Ýöne yeter yetmezlikde geçirilen düýşe dönen şol 18 ýaşy ber. Senki bolsun içi ýumşak maşynym. Senki bolsun gatvar otogum. Maňa besir şol 18 ýaş bilen garyp çatmam bir wagt ketegim. Müňür aladadan hum bolan kellem deşik pökkü ýaly bolup ýeňlesin. Kakawaş günleri küýsen ýüregim porsan bolup kökregime sygmasyn. Ögözün almaga ýitirilen ömrüň hakym bamy ýokmy hana aýdyp ber. Ey dünýä men durmuşum saňa bagyş edeýin. Sen karnı aç. Yaşlığım